Pähim paýgasymany magtymyly Pragy ýylyň her bir güni şanly wakalary, şadlykly pursatlary wesenýär. Ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakan hormatyna gurulýan dawralar magtymyly Pragynyň döreçiligine döwlet derejesinde ägir dolu hormat goýulýanyny görkezýär. Magtymyly kitabynyň tanışdyrys dawarasy uly üstünlikleri wesenýän gelen taryhy ähmiýeti bolan wakalarynyň many mazmun taýdan baýlaşmagy şertlendirdi. Çıkışlarda Türkmen, Rus we ingliz dillerini aýratyn kitaplar görnüşinde neşr edilen eseriň Günewrüň beýik akyllary magtymyly Pragynyň döreçiligine sarpy goýanlar üçin gymmatly gollanma ýurlanyny ynykdarly. Gahrman arkadagymyzyň başyny başlan asyrly işleriniň hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna üstünlikli amala aşylmagy netijesinde beýik söz sadynyň baý medeni mirasynyň öwrenilmegine, giňden wagt edilmegine uly üns berilýär. Akıllar şahyryň çoňar Pähim paýhata ýorulan goşgulary insan kalbyna baky ornaly. Bu bolsa şahyryň döreçiliginiň halka ýakynlygynyň, onuň goşgularynyň çeperçilik we dil babatda ýokary görkezçilere dol laýyk gelýändiginiň nobatdaky beýanlary. Akıllar şahyryň bu ýygynlysyna nesil terbiýesi, watan söýçilik, mertlik, insanperwerlik, perdentlik borçuna we parlyk ýaly asyrly ýörelgeler öz beýany tapýar. Şol wagtyň özünde şahyryň eserlerine dostlugyny gatnaşyklaryna, halkyň arasyna hyzmatdaşlyga möhüm ähmiýet berilenini bellemek ýakymly. Ministerler kabinetiniň ýakyny geçirilen meclisinde hormatly prezidentimiz Türkmeniň beýik ogly Magtymyly Pragynyň doglan günüň 300 ýyly münasibetli Magtymyly adly kitabyň çapdan çykanlygyny, onu akyllar şahyryň umumy adamzat gymmatlygyny urulan goşgularynyň ýerleşdirilenini belledi. Munyň özi akyllar şahyryň ýübiley dawaralarynyň ýaýwanlandyrylan günlerinde halkymyz üçin bayramçylyk sowgadyna uruldy. Berkarar döwletiň täze ýamdan galkynşy döwründe milli mirasymyza sarpa goýmak, watanymyzy mundan beýlekde özgörtmek, şan şöhratyny we halkara awraýyny artdyrmak, Magtymyly Pragynyň ömrüni we döreçiligini, edebi mirasyny ilmi esasy öwrenmek maksady bilen ýurdumyzyň ilmi işgärleri, edebiýatçylary, taryhçylary, ägir uly ilmi işler alyp barýarlar. Dawarada edilen çykyşlarda Magtymyly Pragynyň döreçilik dünýäsiniň baýdygy, köpöwrlügi barada aýdyldy. Şahyryň döreçiliginiň ösü bilen taryhda üç mejek ýyl goýan şahsiýetler, şahyrlar, gadymy döwrüň alimlarynyň eden işlerine göz ýetirmek mümkinçiligi emele gelýär. Bu bolsa beýik söz sadynyň köp taraply almanyň zekiniň çäksizligini görkezýär. Magtymyly Pragynyň döreçiligi watan söýçiligiň kämil nusgasy. Munyň özi halkyň agdabierliginiň bir başa bakmagynyň we döwletliginiň esasy şert hökmüne kesgitlenýär. Şeýle hem çykyşlarda şahyryň berkarar döwlet barada eden arzularynyň häzirki döwürde amal bolanyny, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň hözerini görüp ýaşaýanyny barada aýdyldy. Şunda gahrman arkadagymyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň döwlet tölendirşilgymyna bitirgen hyzmatlaryna ýokary baha berildi. Hemmäde ma'lum bolşa Magtymyly adly kitap giň okuşly köpçüligini ýetlenip Türkmen döwlet neşriýat gurulugy tarapyndan ýokary şap usulyna neşr edilen. Onuň bedeginde Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň gazetinde suratlar bolanlar. Şeýle hem bu kitabyň özi Magtymyly Pragynyň seýle tuş gelen eserleriniň, goşgularynyň, şygyrlarynyň 271-sini özünde jemlemek bilen bu günde türkmen halkyna dünýä jemgyýetçiligini niýetlendir. Onuň aýratyn hem türkmen, rus, ingliz dillerinde çap edilmegi halkara ähmiýetiniň bardygyny bellemek gerek. Hemmäde ma'lum bolşa Magtymyly Pragynyň bu günde medeni mirasyny halkara derejesinde ikrar etdirmekde, täze derejede çykarmakda türkmen halkynyň millidir gahrman arkadamyzyň başlan işleriniň arkadaly gahrman serdarlar tarapyndan bir täze derejede bu üstün ýetirilýändigini türkü medeniýetiň halkara guramasy Türksoy tarapyndan 2024-nji ýylyň türkü dünýäsiniň beýik şahyry we akyldary Magtymyly Pragy diýip elan edilmegi. Magtymylyň gol ýazmany toplugyň UNESCO-nyň dünýäniň hakykat maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilmegi. Şahyryň doglan günüň 300 ýyllygynyň UNESCO bilen birlikde bellen geçilen şany senlerin sanawyna goşulmagy bu şahyryň döreçiliginiň dünýä meşhurlygyny ýene orsap ikrar edýär. Şondan baglanşyk şu kitabyň özi ýene bir gedek beýik şahyryň günüň beýik filosofynyň dünýä şeýle peşkeş eden onuň bir filosofiýasyna diňe bir döreçilikler her zaman halkara siýasatyň möhüm wezipelerini, ahlak kadrlaryny, bu terbiýe şagyrýan halkara gatnaşyklaryna parakaçylygy ündüýän şeýle pikirlerini dünýä jemgyýetçiligine getirmekde ýene bir möhüm ädim bolar. Magtymyly Pragynyň doglangynyň 300 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň Ilmar Akademiýasynyň Magtymyly adly dil edebiýaty we milli gol ýazmany instituty tarapyndan taýýarlar
Magtumul Praga'nın sayılan eserlerin yığınmasının dünya halkları için bir meşhur ulu gımmatlıktığını görmek bolýar. Praga bağışlam şeyler sözden heykel diken gahryman arkadamyzyň Pekin Paykas umany Magtumul Praga atly goşgusy şu ýylyň şygar hökmüne ýurdumyza ýörüti atlandyrly. Şu goşgynyň hem şu ýygyny yerleşdirmegi onuň mal-malmuny bahasam artdyrypdyr. Doğrudan bu eseriň mal-malmuny tanışmak geljekde ähli uğurlarda rehmet çekken alimlere, bilermenlere, talip ýaşlara, umman ähli türkmen halkyna, onuň daşary dillerine geçiler dünýä jemgyýetçiligine doğrudan gymmatly bir sowgat boljakdygyny şu wagtda aýdyp bolýar. Şoň üçin şeýle bize mümkinçilik döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, türkmen halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadagy Gahryman serdarymyzy türkmen halkyna peşkeş berilen şeýle täze eterlen tüýsürükden gutlaýar, olaryň janynyň sag başynyň dik bolmagyny tüýsürükden arzu edýär. Çıkış edenler Magtumul Praga'ynyň türkmeniň atly goşgusynyň taryhyň dowamyna beýi işler bitiren sarsma döwletleri, kaşan kerwen saraylary bolan halkymyzyň dörejelik kuwwatynyň we häzirki döwürdäki bagtyar durmuşyň senasy bolup ýanglanýan notatlar hemde beýik söz sadynyň şerýet dünýäsiniň ähli döwürler nesiller üçin ägir tuly ähmiýetiniň bardygyny öns çekdiler. Şeýle hem dawarada Magtumul Praga'ynyň halkara giňişligindäki awrynyň berende galma uğruny ýygyderli tagalla edýän Gahryman arkadagymyza hem de arkadagly Gahryman terdarymyza alkyş sözleri beýan edildi.